ösüşler var, bedewatly yurdumda. Galqynyş var, bu toprağın özünde. Alqışlar var, ähli halkyň kalbynda. Milli lider, gahraman arka dağly, gahraman ferdarda. Assalamu alaykum. Garaşsyz Baqvi taraf Türkmenistan bedewatly Atmuradyň mekany ýylyna toýly günlerde, aýdym sadyň astynda bayramly günlerde ýaşaýan mehriban watandaşlar. Kämillik ýoluny atly gepleşigimiziň täze sany tomuş etmäge çagyrýar. Gepleşigimiziň başynda bize şeýle döwrügat gepleşikler taýýarlap, halkymyza ýetirmägiň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, biziň baş halifamyz, medeniýetimiziň hem sanatymyzyň hak goýanlary, gahraman arkadagymyza, ýurtbaşlarymyz, arkadagy gahraman serdarymyza döredip berýän şeýlegiň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahraman arkadagy gahraman serdarymyza janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary elmizde aman bolsun. Eliz diyarymyzda toýlarymyz toýlarlaşsyn. Gepleşigimiziň bu gedek sany gatnaşýan ýaş zekenli aýdymçymyza baka berjek halifamyz bilen tanış edýär. Elbetde gepleşigimiziň bu gedek sany gatnaşýan halifamyz Türkmenistан döwlet konserniň medeni işgörlük merkeziniň başçysy Gülşirin Geldimuradova. Gülşirin halifa gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şular ýaly ajaýyp zamanada ýaşaýanmyza hem de şu öz sanatymyzy dünýä ýaýmana, şu watanymyzda şeýle bir buýsanç bilen aýdyp gahraman arkadaly gahraman serdarymyzyň saýatyny abadan ýurdumyz bar, parahat döwletimiz bar. Şular ýaly uly mümkinçiligi döredip beren gahraman arkadaly gahraman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli, watan ähmiýetli tutýan tutumlary elmidama rowaçlyklary beklensin. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun halifa. Mümkin bolsa gepleşigimiziň bu gedek sany gatnaşýan ýaş zekilimiz bilen bir mehriban tomoşaçylarymyzdan tanışaýlyk. Başçysyny. Mehriban tomoşaçylar gepleşigimiziň bu gedek sany gatnaşýan ýaş zekilli aýdymçymyz Maýykuly adına Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Söýün Orazyrdy. Söýün Orazyrdy we sahnamda çagyrýar. Assalamu alaykum halifa. Gepleşigine çağıran üçin sag bolsun aýtýan. Bugün menim sadan ýigitlerim bilen bir näçe aýdymlar getirdim. Mümkin bolsa başardığımdan ýerine ýetirip bereyim. Köp sag bolsun. Indi gepleşigimiziň bu gedek sanyna nähili aýdymlar ýerine ýetirip bermekçi, haýsy halifalaryň ýerine ýetiren aýdymlary ýerine ýetirip bermekçi ilki bilen gepleşigimizi şu höwteşik bilen başlaýyk. Şöhrat milli senedimiz dutar saglyklaryny aýdymlarymy ýerine ýetirip bereyim. Biz ýaşlara sanat ýoluna uly mümkinçilikler döredip berýän gahraman arkadaly gahraman serdarymyza köp sag bolsunymyza aýtýar. Oy olaryň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmidama rowaç alsyn. Gepleşigimiziň bu gedek sanyna gatnaşýan Söýün Orazyrdy bu ýerine ýetirmeginde bir näçe aýdymlary size ýetirýär. Sen özüňi ýalňyz duýma mehriban, seni güzel saralarmy solarmy. Senne hakyň birin nur mehriban, kide seni ýeke goýup bolarmy. Gam çekmesin asla çıtma gaşırın, yılgırsın mehriban, yılgırmalayım. Min şonla sen yürek sesin eşderin, kim var pırsatin mehrime yıların. Yılgırsın mehriban, yılgırsın yılgırmalayım.
Karap doyman ol sırlıca gözlerimi, şol gözlerde min belki de yiterim. Sen şonna ginglemey diyecek sözlerimi, min barıvır onu aydıp giderim. Ol sözler sır bolup, şol sözler sır bolup kalmasın mennem. Sayladığımı haka çıklan yoludur. Min dünyani gördüm senin gözünde, senin batıl karşın yalkım saçıp dur. Min dünyani gördüm senin gözünde, senin batıl karşın yalkım saçıp dur. Yılgır sen behrivan, yılgır idim, yılgır sen, yılgır sen, yılgır malayım, yılgır sen, yılgır sen, yılgır malayım. Canım gamlıyın gördüm gözümün, ovamada gelin vaktin, geleme yar yürek sözümü, ovamada gelin vaktin. Canım gamlıyın gördüm gözümün, ovamada gelin vaktin, geleme yar yürek sözümü, ovamada gelen vaktin. Sayesinde koca tuğdum, men özümü yalnız duydum. Gitme canım, meni görmen, ovamada gelen vaktin. Niçe kalın bana duydur, ovamada gelen vaktin. Niçe kalın bana duydur, ovamada gelen vaktin. Mayıl bolup sözlerine, qarap durun gözlerine, aylan tanı yerlerine, ovamada gelen vaktin. Mayıl bolup sözlerine, qarap durun gözlerine, aylan tanı yerlerine, ovamada gelen vaktin. Sevgimi koysa da arman, min yine yanına baryan. Gitme canım, meni görmen, ovamada gelen vaktin. Gitme canım, meni görmen, ovamada gelen vaktin. Gitme canım, meni görmen,
etme canım meni görmen ovamıza gelen vatın. Gülşen Halipa Nayan Söyünün dutar tazuralarına bir yerine getiren aydımlarını dinledik. Elbette Söyünün bu aydımları yerine getirişine bir Türkmen owadan mehriban muşdaklar ruhu lezzet bilen dinlenirler. Ses gaynawlaryny dogry albilmi, ses belentliklerine bar bildim. Sağ olun. Ana Söyünün şu wagt yılgarten owamyza gelen wagt dinledik. Sabi sözü yerine düşen aydım, balaydymy hemme aydımçylar öz başardygyndan öz seslerine görä yerine getirdi. Bizim özümizden kän toýlarda, konsertlerde aýtdyk. Söyünün pes sesi var, ýöne süýçi sesi var. Näçe aýtda da kän dinläsiň gelýär. Söyüni öňden men kiçiligimden märem tanayan merjen dänelerini, zat çäreleri de gatnaşdy. Gowja sesi var. Entek tali bir näme maslahat hemme halipalaňam berýän maslahaty esasy köp halipalar dinlemeli. Ýylgyr sen aýdymy aýtdymyň sözleri Marat Ömrüň sözleri sady Kerwen aýdygdy sady. Bir ilkinjileň birini men özüme merine ýetirdim şulaydymy. Bulaydymam söyün öz sesine görä tüýçüligi bilen yerine ýetirdi. Onsoň owamyza gelen wagtyň muny Türkmenistanyň halk artisti Sahy Dursun Hojakowa yerine ýetirdi. Sözleri Marat Ömrüň bolmaly, sadym Begenç Safarlyň bolmaly. Bir yerine düşen aýdym, muny Sahy Dursun Hojakowa bir hatam tüýje edip bir gowy yerine ýetirdi. Sahy Dursunam söyünem öz sesine yerine ýetirdi. Kämilleşmeli entek näme söyün bir talip tügelime sadanna ýigitlerim ana Turan sazguraly şeýle gulaňa ýakymly oglanlaram şeýle bir yerine ýetirip çalylar. Gahrman arkadaýly gahrman serdarymyz şeýle ýaşlara hasam medeniýet sunuwaty ödüniň bir uly mümkinçiliklerini berýär. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp häzir Maýa Kuliýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okýaňyzda şo taýda bir halipa şagirtlik ýoly bar. Bir näçe halipalardan mundan beter hasam bir üstünlüklere yetmeň arzu edýän. Şo dutar saduguralyna hasam bir aýtmak olam bir ustatlyk bolýar. Tügeleme ýeke bir dutarda däl köp ödüniň ömri yerine ýetirýän sadugurallar bar. Kadiýan dutardan başga da şeýlerden söýün. Dutar sadugurallar başga da gitara sadugurallar, gyjak sadugurallar, klawiş sadugurallaryny çalýar. Geljekde de ustadana ýigitler bilen bir näçe aýdymlary yerine ýetirýär. Sağ ol Söyün. Sadugurallar çaly bilýändiň. Ilkinji sunugat ýoluna başlaňda saňa bir öwüt nesihat beren ýol görkezen adamlar kimler? Sadugurallaryny çalmagy, sadugurallaryny erketmegi öwredenler kimler? Umuman sen sunugat ýoluna esasy tilsimleri, sunugatyň usullaryny, sunugaty kimlerden öwrenýär? Maňa esas halipalyk eden dutar saduguralyna Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň Çağlar Sunugat Mekdebiniň mugallimleri Dayanç Begenç Saparov 2020-nji ýylyň Mart aýynyň 25-sine Azerbaýjan döwletiniň Baku şäherine geçirilen Mugan festiwalyna birinji ýoly munasip boldum. Ýurdumyzda gahrman arkadaýly gahrman serdarymyzyň bir döretip berýän giň mümkinçilikleriniň esasyny eýem söýün çağalygyndan bir daşary döwletde geçirilen bäýatleşikde bir türkmen tuğuny belentde parladypdyr. Muňa ödem gahrman arkadaýymyzyň bir täzeçi öwüşün bilen bir türkmen sunugatyna beren ajaýyp serpaýy halipa şagirt ýolunyň häzirki wagtda dawralanýanynyň ine aýdym futnamasy. Ine häzirki okaýan ýokary hujaýym bolan Maýa Kuliýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna haýsy halipalardan tälim alýan. Maýa Kuliýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyň Türkmenistanyň halk artisti professor Akbarat Şarifden tälim alýar. Bu halk aýdymlarynyň bir näçe inçetirlerini öwretýär. Şu wagt söýün şu Türkmenistanyň halk artisti Halipa Akbarat Şarifden bilim alýan edimde edilmenem fenýaly şol Maýa Kuliýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamladym. 5 ýyl bilim aldım. Halipadan bir näçe aýdymlaň tyrlaryny öwrendim. Şo saňa da maslahat berýän taýy olar sahagan ýanyna çalan Halipada bir näçe aýdymlary, saýlary düşünýä hasapdan çykman dolsaň hasap boýunça öwredýär-de Halipaň aýdymlaryny köpräk dinläp halkymyza ýetirseň özüňem nesip bolsa halipalyk derejesine barar. Şu taýda kimden bir halipadan mene bilim aldım, senen bilim alyp otyrsyň dutarym diýen aýdym sözler geldi bäşiýiň kasadam Türkmenistanyň halk artisti Akbarat Şarifyň sadyny. Şol aýdymy halkymyza ýerine etip bereli bilelikde. Olu höwes bilen Halipa.
Olgojo senetker bağamlarım Olgojo senetker bağamlarım Mehir ıhlasından dören tutarım Ayğı hasret sinin buzek göğürler Ovazın yanlansa yerer tutarım Oğlan bağışın oğlanlıkta oynani Çuvar bağışın ummanınla kaynani Şükür bağışın arnaması paylani Mallağın koluna sayran tutarım Şükür bağışın arnaması paylani Mallağın koluna sayran tutarım Ansan oğlu seni dinlep hanımı Yanlanana kara delin yanımı Ödü yaşlı bağrı dünyan tutarım Ay ne azap yandan yar pırlağan pendi Ne azap yandan yar pırlağan pendi Senedin har tamlan baynamadı şimdi Han tefet usanın usan telvendi Ceppar bilen bağa giren tutar Bu Türkmenin koca teci var Bir mağtım ulu bir koşakar Soğudurdu zaten hırıyla Ceppar bilen bağa giren tutar Yanlanana kara delin yanımı Ovadın yanlandı yere tutarım Mallağın koluna sayran tutarım Mallağın koluna sayran tutarım Köp sağ olun yerine yetirip bilen ajaýyp aýdyrmaňyz üçin elbetde bir gepleşigimizden bu gedek sany halifa şägirt bilelikde yerine getirilen aýdym umuman bir halifadan öwrenen ýoluny bir aýdymy yerine getirmeginiň öýden bir türkmeniň gadymdan gelýän toýlarynyň bayramlarynyň däwidi ise gelmeli. Söýünni adajyk bir ses gitýän döwrü bolup, inne adajyk sesi ýerine gelip başlady. Şoň üçin men açyk beýgiräkden aýdýan belli bir derejä barar. Ahyrman arkadagymyzyň mana halkymyza peşkeş beren bir Paýhas Çeşmesi adly kitabyny şägirt bolmady, halifa da bolmady diýip bilendiler. Hakykatdan mana toýlugynlarymyzda ýa bayramlarymyzda ýa bagşylan bir aýdymlary ýerine getirişine fin edilenine halifa görülen nilýärde. Ne söýüniň gepleşigimiziň dowamyny inniki ýerine getirjek aýdymlaryň haýsylardygyny biläýli. Bilelim, dinläli söýün. Söýün gepleşigimiziň dowamyny halifaň bir näçe finlerni dinledin. Sada negitlen bilen inni hasam huzurlanyp, hasam bir ahlas bilen gepleşigimiziň dowamyny haýsy aýdymlary ýerine getirýär. Türkmen halk aýdymlaryny başardığımda sada negitlerim bilen ýerine getirip berýän. Mähwan watandaşlar söýün oradyr diýip ýerine getirmeginde türkmen halk aýdymlaryny size getirýär. Dinläň, lezzet alın.
çaya dönni. Min sevdan var bir başım, oydu benim kardeşim. Ağlamaktan gül yaşım, coşkunlu çaya döndü. Ağlamaktan gül yaşım, coşkunlu çaya döndü. Mağtum ulu gidenler, Roma kaytar düzünler. Gödel yarın idinna ömrümü zaya döndü. Gödel yarın idinna ömrümü zaya döndü. Ömrümü zaya döndü. Ay, yaralar halayıklar dado halından ey kara ay, valladı valmasın alım dado elimden ey kara ay kara ölüm gülleştim, şirin dil bilen sözleştim. Alho Leyli Yak eğilip şiddetin geçtim dado bilinen ey kara Alho Leylim, uya Leylim, ay ay kim radyer barın alım, kim radyer barın alım, ey alma bilen narın alım dadey dado alho leyli yak ben şunun lafını alım dadey
dado Tilinden ey qara Ay meşhur zatın alım dadi dado Telinden ey qara Oh al-huleylim Uya leylim Telinden qara Gülşirhan Halipa, ana söýünüň ýerine ýetiren bir türkmen halk aýdymlaryna lezzet bilen diňledik. Mümkin bolsa, ana şu söýünüň aýdymlary ýerine ýetirişine öz fiiliňizi berseňiz. Türkmen halk aýdymy aýa dönni aýdymy ýerine ýetirdi. Söýün öz sesine görä aýdymlary saýlapdyr. Aýa dönni başga da buňa ne baý duýdy, ne bagwan, sanalya, gowy ýerine ýetirdiň. Bir azajyk ýöne şu söýünne ýaňam diýdim da bir ses petrak geçiş döwrü bolýa, ädir bir kilen gowy öd ýerine oturur, bir hasam sözlerine de bir ýene üns berip esasy zat köprak turgenleşik gerek. Soňam gara gözlüğiniň şu gara gözlüğiniň aýdym Haripamyl Oradylly Ilyasowdan dinleýän aýdymyz hasam oňa da bir hil dutar goşup aýtsaň hasam gözelleşik, ýaly senne bir hilek dutar, ýa-ni turan, gaçak milli heňler has gowy müddiýe gelecegiň bar. Nesip bolsa tämirlik ýoluna näme geljekde ýanglan diýarym telewätleşigine gatnaşar, baýrakly orunlara münasip bolar. Köp sag bolun Halipa. Söýün diňe halk aýdymlarda, söýgü aýdymlaryny ýerine ýetirýänsiň. Mümkin gepleşmede getiren bolsaň söýgü aýdymlaryny ýerine ýetirip berýärsiň. Uluky weselam Türkmenistanyň halk artisti Gözele Özbanyň ýerine ýetiren söýýän näme aýdymyny mümkin bolsa uluky weselam ýerine ýetirip berýär. Bilmin kimde ýadak barym inni maňa süýýän diýme Gosalarda goýup ýarym inni maňa süýýän diýme Bilmin kimde ýadak barym inni maňa süýýän diýme Gosalarda goýup ýarym inni maňa süýýän diýme Meniň nädik duýgular masalymda talan Okbalym elimni ýene ağlady elim Bilýän men görürsem gelip kuýsesem näle Söýgü meniň gursagymda sır bolup galar Meniň nädik duýgular masalamda talan Okbalym elimni ýene ağlady elim Bilýän men görüpem gelip kuýsesem näle Söýgü meniň gursagymda sır bolup galar Ýollarymda galyp gözlüm Yürek bol üzlüm üzlüm Halimaga
beren sözüm inni maňa süýendime yollarımda galyp gözlüm yüregim bolly üzlüm üzlüm hany maňa beren sözüm inni maňa süýendime aylyň ýyllaň goşagyna galsyndy men ýalňyz ilkinji söýgüm yürekde goýdy öçmejegi ikimize şayat bolan şol altyn güýj söýgüm meniň gursugymda sır bolup kalar aylyň ýyllaň goşagyna galsyndy men ýalňyz ilkinji söýgüm yürekde goýdy öçmejegi ikimize şayat bolan şol altyn güýj söýgüm meniň gursugymda sır bolup kalar söýgüm meniň gursugymda sır bolup kalar söýgüm meniň gursugymda sır bolup kalar Halipa ine söýüniň ýerine ýetiren aýdymlaryna bir sada nigitlerlen hujumly ýerine ýetiren aýdymlaryna gepleşiň dowamyna diňledik. Ýerine ýetiren aýdymlaryna ruhy lezzet aldyk. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ahyrlap barýan pursatlaryny sizem öz ýürek buýsanjyňyzy ýene bir ýoly mehman watandaşlarymyz bilen paýlaşaýsyňyz. Tugolama oglanlara da köp sag bolsun aýdýan şeýle gowy edip çaldylar. Şular ýaly asuda asmanda ýaşaýar, ajaýyp döwürde ýaşaýar. Garaşsyz Bakiýe tarap Türkmenistan Bedew Batly Atmuradyň mekany ýylyna Halipa şäherlik ýol dikildip beren gahryman arkadamyzyň, arkadaly gahryman terdarmyzyň janlary tag ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähbetli, watan ähmiýetli tutýan tutumlar elmydama rowaşlyklara weslensin. Köp sag bolun bulşaryň Halipa, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzularyňyza tüýsürekden goşulýar, rowaşlyklaryň size ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Sag olun. Söýün Sada nigitler gepleşigimiziň bu edek kysany ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Okularyňyzda da elmydama şowly pursatlaryň kän bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun Halipa beren maslahatlaryňyz üçin, sağ olun şöhrat gepleşige çağıranyňyz üçin. Geljekde bir näçe Halipalaryň aýdymlaryny kämil görnüşde ýerine ýetireriz. Biz talip ýaşlara ähli mümkinçilikler döretip berýän, şular ýaly ulu sahnalarda çykyş etmäne, uly mümkinçilikler döretip berýän gahryman arkadamyza, arkadaly gahryman serdarymyza köp sag bolsunmyzy aýdýarys. Goý olaryň janlary sag, ömürler uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolsaň arzulan hasyl bolsun. Mehman watandaşlar gepleşigimiziň ahyrlap barýan şu ajaýyp fursatyna ýene bir ýola bize şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, mehriban tomuşaçylarymyza ýetirmäge mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, biziň baş halipamyz, medeniýetimiziň kemsirnotymyzyň hak howunary, gahryman arkadagymyza, edi diýarymyzy Bedew wady bilen anamly öňe alyp barýan ýurt başlarymyz, arkadagy gahryman serdarymyza döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadagymyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Belent başlary elmydama aman bolsun. Diýarymyzda toýly günlerimiz kän bolsun, Türkmen wady belentden belent ýaňlanyp dursun. Mehriban watandaşlar, ýene-de aýlymda diýdarlaşýança hoş sag bolun.